7 yıllap söýüşip çağalarynyň ejesi bolmadygy izni bir ýalan töhmet diýip durmuşyndan aýra aýt diýäňmi? Formidable. 3 gün TikTok'a çıkıp 4. gün reklamçık bot atır diýäňmi? Ala wala ne? Wallahi. Ya tutma onu. Dedim, joralamyň hemmesi günne täze koýnykdykyňa. Ondan? Maňa da pul bermenim dikinje. Bar gazananym şoňa ödýä, şkafyň eşikden doly. Anne, haýsy şkafym eşikden doly, haýsy şkafym? Yollasa pul sowman giýje ünni isýädi bolyn. Aýalyň şkafam eşikden köplüğünden ýaňa ýykyljak bolup patyka. Ýene gelip täze koýnagy pul soraýa diýäňmi? Look what you done. I'm a motherfucking star boy. Yaşarım Türkmen, Malezya doğdu onu. Koca böyle yemiyle yâlinden oy valla gider onun sanmedisine konuşun hayran na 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 sana yerini oy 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 geri gel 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 oy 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 sana yerini oy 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 Şunama hal. Şunama hal. İkisini koşsan ne oluyor? Dale bakma. Türk olacağım mı? Türk olacağım. Olur nira? Yok, kaçak. Ha, bak ya.